Yaşlykda kalbim alıp bugün menden boldun bedar. Teň söýgü muhabbetiň yalan eken bu içinar. Her güni gepleşýortum ýörsem-de men çalışyp. Halatym görüp dostlarym näti diýýor gülüşip. Gidenin bäri yarım sirgittin bilmerin doýup. Üç wagtlaryň deregine ötürýän doýup. Ajal gelse derre öljek, satylsa satyn aljak. Ağlap ýörüň ya gülüp can saglygyň bilsem boljak. İçim duman tüsse taşım endi cansız guruluşum. Arzu umidim kalmadı başka aldı kömür hoşum. Her hili emini duşup çünkü bilmedim men goşup. Elim hemişe varan yok menin var akılım çarşıp. Şimdi dünyanın vefası hoşluktan köptür cefası. Söýgünim yok endi menin küm için alay nefesi. Kalan ömrüm gamlı geçer ilacı yok ne var açar. Kimler dertlere yar boldy, gaýsy hoşbakt bilen goçar.